Türkmen, Bedevi, Alavai, Halfi, milliligi, toyu bilen dünya tanalıyor. Eğer de Türkmen toylarımız dünya ayan olsa, demek, onların düşürülüşen dünya derecesinde olmalı. Onun için yukarı hili enzamlar, ustad operatörler, bir sözülen aydanda güyüşü topar gerek. O topar olsa, toylarımızı ilkinci olup 4K formatta düşüren, Kadir kuvakta olsa 6K formatı özleştiren, en ulu production, yaxşı show, ellistir. Davaralarda, en ulu vazifelerin biri, bize inanılıyor. Şonun için biz, saat yalı işleyiz. Siz, inamoyun. Biz olsa yürek koyarız. Çünkü inam sizden, netice bizden. Assalamu alaikum ehvan tomoşaçılar, hormatly dostlar, hormatly aydym saat muştoklary. Hemmeňizi mawy ekranın öňünde hoş gördük. Gahman arka dağly serdarymyzyň bize peşkeş eden şu ajaýyp zamanatynyň hödüýerini görüp ýaşaýan mehriban illeşlerimiziň galyp ertede aydym saat muştoklarynyň göwünni awlajak ýene de bir iň naýbaşy işleriň birini bugün size Yaxşy Ellis Production hödürleýär. Yankı aydışımı diyale, bugün bizim yaş talantlarımıza, yaş zekilerimize baka vermek için adam kersilik bilen şeyle de mahmal ovazı bilen bizim in govoryan ağamız. Hormat Halipama, Türkmenistan'ın at kazanan artisti Devran Saparov. Benan yıldızımız Hormat Halipa, Türkmenistan'ın halk artisti Maral Durduyeva. Bizim Emin Ağdağlar toparımızda yeni bir täze Emin Ağdağımız var. Olam elbette estrada yıldızımız Parahat Pürjeyev. Bugün elbette müngden biri proyektimiz Yaxşy Ellis Production tarapından yazga alınýa. Şol tana Yaxşy'ň adynyň Yaxşy Goşunow prodüserimiz. Innem, hormatly Emin Ağdağlar, Yaxşy men fikrimçe wagty saklap durmakdan hiç hili netije ýokdur. Sebäbi tomoşaçylar biziň bugünkü sanymyzda nähili talantlarymyzyň öňe çykjagyna şeýle bir sabyrsyzlyk bilen garaşýan bolsa gerek. Meniň gezekli gezegine ýaşazyk zekinlerimizi ılan etip başlaýyn. Elbette ilki bilen sahna çağırjak gatnaşyjymyz Allahyar Kakyshew. Assalamu alaikum TikTok seyirciler, mehriban adamlar. Ine görýäňizmi, sizin gollamaňyz bilen meni müňden beri bäsleşigine özleri çağırdy. Nesip bolsa müňden beri bolýançam, azap eder, ihlas eder. Men şunça wagt golladyňyz TikTok seyirciler, ýene de size gollamaňyzy sizden haýyş edýän. Gahryman arkadagy serdarymyzyň saýasynda watanymyzda diňe toy bolsun, şol toýda ýaşajak bagşy bolup bize de hyzmat etmek miýesger etsin. Assalamu alaikum Emin Ağdağlar, yaxşam, salamu alaikum. Men müňden beri bäsleşigine dünýede aýdym getirdim, eger mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin.
fakir Hudaya yalvar, bir fakir Hudaya yalvar, mende evlat yok diyer, yeni biri kıydım varsa mende oğul yok diyer. Yeni biri oğul kıyıl var, mende devlet yok diyer, yeni biri şükür Huday verenine hak diyer. Akıl etsen hak bilir, o dünyada bu dünyada. Her fakir Hudaya yalvar, her fakir Hudaya yalvar, beni kör ettin diyeyim. Kör fakiram yer eldelem, beni kör ettin diyelim. Bir gönlüm yalkın salır, beni kar ettin diyelim. Baktım gülü ey Hudayım, beyle kör ettin diyelim. Rüstemiz genler Süleyman adı galı dünyede. Bu dünyadan peygamberler bari öttü, adı galı Süleyman. Sağ ol. Faragat Burjayev'den başlayat. Allah yarzan ilkinci bilen şu yaşında men pikirimçe. Men özüm haqiqi öz pikirim aytjak. Ol sonra meni internetde hater diýibilerdin. Yani şu yaşında şunýal aýdymlara insverýanyň üçin, şunýal aýdymlary aýdýanyň üçin sana ilkinci bilen sag bolsun aýdýan, janyň sag bolsun täbi doğrudan aýdýanna men aslında mysal üçin Anush Halipani, Pelwan Halipani dinläp bolalımda. Ine senem özüň şunýal aýdymlary aýdyp dinläp bolalım, ine ulap barýan. Şoň üçin janyň sag bolsun türkmen halkymyzyň iň bir gowy aýdymlary, gowy ýollaryny, maksus ýollar hawa taýlap bilipsiň, janyň sag bolsun. Ýöne bir diýjek adamam esasy zat aýdymy hakykatdan hem aýtmaly diýip däl. Haqiqa aýtmaly diýip däl, ýüregiňden çykaryp, hakykatdan gözüň üýmüp ýüregiňden çykaryp aýdýaňa, şonda wapşe ütköşük, düýünden ütköşük bolýa. Men sana berjek kime maslahatym, ýürekden hökman gaýnaw gerek gel. Ya hökman misal üçin, hökman ya bir ses belentli gerek gel. Ýöne ýüregiňden çykaryp aýtsaň süýjedir. Hakykatdan hem süýjedip aýdym diýlen zat aýdamyň ýüregine barmaly. İlkinji nowatda ýüregine barmak üçin hökman sen duýmalysan. Dogry aýdy Halipa. Sen duýmaly. Her bir sözüni düşünmeli. Her bir sözüni kelläňde aňda aýlamaly. Şoň üçin birazajyk ýüregiňden hakyky her bir sözüňi düşünüp, her bir şu diýen sözüniň manysyny düşünüp aýtsaň, ýürekden çykmak. Ýürekden çyksa da kalbyňdan çyksa, ütköşüp süýjü bolýar. Inni şu zatlara ýüregi bilen düşündirip otyr. Awa seňem ýüregiňe barýandyr diýip umyt etýän, sen gözüňden görýän. Netijede bäsleşimiň 3-nji sanynyň 1-nji gatnaşçy hökmünde Allah yar Kakis we Faragat Burjayewiň pikiri bolýarmy ýa-da ýok? Allah yarzan. Kim bolsa? Menden soň ýok, menden soň gaty görüp ýörmü? Diýjek bolýan. Hiç şeýle Faragat Burjayew maňa şeý diýdi, meni geçirmedi ýa men nemetmedi diýip ýörmü? Ýöne dogry aýtsam men emin agda bolmamışlar istledilermi? Men öz pikirim boýunça ýörejek. Men öz ýoluma aýratyn diýelle, şul ýollardan mysal üçin aýratyn, men dogry aýtjak. Men Arazan,
O sen alışma nimet otuyorsun da. Dur. Dura ne diyecek Halifa? Ayda. Dur. Dura Halifa. Yok. Hem o milyon piradaşı var ya milyon uçan son yalettin olay mı ne oldu? Yok, bir doğru aytdım. Parazan onun doğru atlar diye otursun. Ne bir yok diyeceğini bilen aklar. Yok. Doğru para doğru. Aslında yok diyecek bolamo. Şırınlık koşmalar, fücülük Aslında koşmalar. yok diyecek bolamo. Yönü tonu da giriyan tonu. Kim mi zat bazgim? Yön aydan zatları sen dine doğru kabul et. Men sana burada aydın. Men saylaca oğlanımdan ayratin. Mena yok diyeceğim. Mara senden Türkmenistan'ın atkadan artist Duran Sapar. Dimzan sen yankı para doğru atlar dedi. Yankı sesin açılışmalar sen ne yaşında şu vakt? 10 yaşında ol sen Brazil'in bunu algıyırıp aydımaysan sesin sarvat edersin. 14-15 yaşarlık şu erkek oğlanın sesin ütkiyan vakti da şundan geçen sen var ondan bir şundan bir gıyıl görürsün da edersin bilen bunun yüreğinde oyansa var bakışı bolur yani. Şu vakt hazırlık şey yok çıkayım mene Yok. Yani gıydan meğer sen düşünceli olanla o sen sağdan da men görüp görün bale edip görün. Yani gıyırıp yan kalaydın dolla sesin sarvat etme ödüne gelişen zaydım aytmalları. Üstünlük arzu ediyorsun. Canın sağ olsun Allah erzan. Maraldır da. Yaxşı 10 yaşında 10 yaşında şular ýaly baytmaklyk men üçin bolýar. Bolýar diýýär. Bolýar diýär. 10 yaşında şular ýaly aýtmak, duýgu 18 ýaşdan soň bolýar. Bir zat- Tetwa ýöne duýanak. Tamam birazcık. Ses Onun yok diyecek. son oyunur diyecek bolýanymyz entek häzir şu gepleşik boyunça. Parahatsan olsa öz pikirim. Men öz pikirimi aýtdym. Bol Halipa. Tamam. Düşündüm. Siz pikirinizi ayttınız. Indi bizim netijesini aýdýas. Eder deňeş durs. Hatta sen gözüňe de terdi aýtdylar. Gynanma. Rim ona sana üstünlük arzu edýäs. Allah yarım olsun. Allah yar Qaqishov. Onu Allah yarın TikTok'ta hypasından efi porta ertirte video peyda bolýar da. Yoluna qorsun zilzan. Allah yar Qaqishov. Bir tanışım var. Vada unetano. Nere elten hukman birdat tap ağzı bir yer durunu. Onu şu yere getirdim. Ağza barıyım onu. Lazır ettim. Onun bakatın sonra de. Bakatın işte ağzı terden açırlar. Şimdi içinin gözülünü örüp gözü çıkayacak böyle. Hiç sade gözünü yummayan adam aliyasın diyemde fikirlenmen gözünü yumdu. Yine şular yani üç köşker, şular yani amatlı, şular yani kirli. Team Power Lightning. Tema Power deyten anıtat düşüyor, yani deyip bilerine korkazım. Şu brand dünya standartına layık gelip hil taraftan, baka taraftan, daşları, gaşları, ayrıtın belli etmeyle dizayn taraftan hakiki bizim iyileştirmeden, bizim vatandaşlarımızın gururyan şekline dördüler. Ayrıtın belli melvat, bizim telekeşlerimizin öz dördün önüne. Berekallah. Men yana şu hakkımda ağırlık. Yöne haracat taptırar da olsun. Yankıyar üyütküş lüstürür. Son tapılarım tapılmaz mı? Şunun için pul koyup bizim lüstralayla. Yetmediğinden 7. reklam edeli. Eksklusif fiyatlarda. Salam, menin adım Aynur Orazova. Eger de iki adam aydymy gowuryan bolsa, şolaryň biri menlerin. Men özüm aydymam, sözüm, sazım, özüm düzýän we şu bäsleşikde öz aydymym bilen çykyş edesim gelýär. Eger de müňden biri men bolsam, onu bu maňa durmuşdan bir sowgadydyr. Aydymly, sazly, arkada serdarly ýurdumyzyň baýdagy erkana parlap dursun. Salam, menin adım Aynur. Men öz ýazan aydym bilen geldim. Indi şeýle tanıştyran Aynur maşgalasyna 7 doğun
Öyleme. Özü bizim toy mekanlarının birine hizmette ofitsiant bolup işleýär. Özü näme üçin ofitsiant bolup işleýän diýip soramyzdy. Pul üçin däl. Men aýratyn şo bagçylaryň oturýan ýerine hyzmat edýän we sahna ýakyn durýan. Her gün bizim toy mekanımızda ağzından 2-3 bagçy gelýär. We men şolun her birinin çykyşyny, sahnada aydyşyny özün alyp barsyndan öwrenmäge zat köp bolan üçin şu ýerde ofitsiant bolup işleýän. Ýöne sawurlar ondaşyndan maňa pul töleýärler diýdi. Ine çağa özü aydymsyz durmuş gözüme getiremok diýe. Ýöne hiç ýyly saatçylyk mektebini okumadyk. Halipa görmedik. Onda neme dipdir da ýaşy bir bagçylara feredip aýşularsa mene maýdaryn diýipdir da, ha? Öýle maýdan gowy diýipdir da, dogry dämi? Olan boluplar. Inni Çeper howatçı. Çeper howatçı. Aynur. Näme aýtmaçak? Я с тобой. Ötýärden aýdym rus diline. Rus diline. Awa. Saatçılık zaten. Hiç de görmedik. Sözlerim gitarada da özüm öwrendim çalmagy, hem de özüm öwrendim. Tuvalama. Gitarany bir özüň öwrendiňmi? Owa. Tuvalama. Nädip? Yo internet. On nädip öwrendim barmak goýulşy ýene diýer. Halipa. Pelwan hamraz fa. Şoň gitarada aýdan yerleriniň pauza goýup öwrendim menem. Şulaydym dene şu üçüncüyini tutya, ikinciyini goýýa barmagyny birinji goýýa. Atyp şey diýip öwrendim menem. Benim öwrenip bolýar. Onu sen pelwany pony bergili, ha? Gaty bergili. И пусть пройдут века, я буду рядом всегда. Я с тобой, не разлучить никак. Ты мой друг, мой враг, и пусть ослепнет наш с тобой не лад, не разлучить никак.
Emin Azatyk mene Türkmenistanyň halk artisi Maruldur diýen pikir. Esas men geçen taparam aýtdym ýaşy. Men Geçirjek gelip. Yok. Men esasy duyga terediýän aýdymda. Şon duyup aýdyp bilse adam şu ýürege girmerler. Men şygyda sesine duygu gördüm. Duygu ba unisonçyklara odan edip alýa bolen. Diýmek siz Hawa diýen. hawa diýen. Üçlükli bir balyňyz bar. Indi biraz soratmaýajym. Öýde aýdym aýtdyň, dogrymy? Rus aýdym aýtdyň. Köp diňleýän aýdym, Rus aýdymmy? Awa. Ruslardan öýde kim bagşlar goýar? Johnny. Johnny? Johnny. Aýdym bilýän Johnny näme aýdym bilýän. Gitarada. Hebir aýdym bilýän, çalaja bir kuplet son. Gitarada akortlary bilem ok. Johnny. Ne, şeyle arası sesin bilen aýdyp bilersiň. К мине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. Ýaşy. Şu gyda bar bir neme ýetene, gowy fady ýetene okda. Ýa gitarada görýän gitara baradyjyk neme diýdi? Awa sesi. Şol gowy bir salyp beren bolsa kaptanly muzikantlar gelen bolsa başga saýdardy. Sesinde süýjüligim bar. Bar ha? Sesinde süýjüligim bar, duýgum bar. Onuň görýän men kyýar ödüm işläp ýene dip neme diýende bir ýagdaýyny düşündiň şeýle alanda. Şoňa gowy dip sadyny ýazyp berdiň, gowy başy boljak. Çık ya. Hawa. Diýmek siziňem bir bolýa diýdiňiz Benim bolan. bor diýen o. Parahat Turjayev. Gitarada Qatar qyn bolmady ýaly ýok diýejekmi? Gatwar nebetmeli ýaly. Ýogum diýip Beri bolan. ko taýarlap gelmelle şeýle alanda bol. Biragy Yok, çıkmak. yok, Petra diýsem, öwrünje hakykatdan yok oturan diýdim ýaly bolýar. Sesinde süýjülik bardy. Ýöne gitara bilen akyny garýan bolýar. Ýaňa masala. Bir öwrünje aýdyp oturan ýalylar ýonyň. Şuňa prosto düşünseň häzir gowy saat bolsa aýdyp biljeň bilýän. Men ýaňy Aýrynda gowy aýdymlar bardy. Öz pikirim, men diýdim. Birazajyk bir hakykatdan ham professionalizm molim bolsa. Mollimi ýok. Bilýärmi, molim bolsa professionalizm birazajyk boşlaň, okuw goşýan açalaja. Sesde süýjülik ba. Şundan proje sen diýjek bilen molim merekden de aýny maňa seretme, meňe bermeýän akçy. Ha. Ýok. Seret men 100% bolýan diýen, sen sesinde süýjülik bolma, duýgu ba. Birazajyk taňa okuw bolsa, gowy aýdymçy bolup ýetişmeňe hemme şans bar. Otondan çykan ok. Onna näme müňden bir neçe elementek tapkyrlar ba. Bir sizi finala görürsüň diýler. Finala aýratyn ýollan. Üstünlükçiğin. Ana şeydim Aynur Orazwanyň netibedeniň müňden biri bätişigimiň inniki tapkyrny görmek ardy bilen ak ýol ardy ödýär. Üstünlük bana. Başsyna. Assalamu alaikum Emin ağalar. Men Edil Öwüldürdi. Men 6 ýaşymda ýende bölükçü aýdany ýaşaýan. Ýaşdaý iň ökde sen diýdi. Menim bilýän diýdim. Sağ ol diýinçäň. Ulla kamalymda şu baýdygymyza, arkadaky serdarymyza münasip bolup geçeli. Ram pam param param pam pam mona beri. Home beri. Mona beri. Ram pam param param pam param. Hoş geldin. Adyň näme? Edis. Oy, ulla kanadym ýalur ýany kana. Näle aýdym getirdiň? Näle aýdym aýtsa? Atam şey diýerdi, ýürügüni Allah. Wagt. Hani. Özüň taýladym ýa başga bir taýlap berdimi? Kim saýlady bolaýdym sana? Sayladım. Ya kim saýlady? Sen de özüň saýladym. Özüň taýladym. Özüm sayladım.
Şey Vaq sana döne. Aydatın gelimi. Şulaydı mı? Çın mı sen çağlar var hayatnaqan emme sen özüne ulu keçidini üyüşürüp enekelene çelip üyüşürüp konsert berýän eken, doğru mu? Konsert berýän eken, öz 6 ýaşynda da 4 ýaşynda konsert berýän eken. Betu golema. Hawa biri gitse ağlap gelýän otur kutoruna konsert dip. Edican 6 ýaşyňda mı şu wagt? 6 yaşım dediğin için. Golema. Ne şeýli bar aýdym aýdýan? 5 yaşımdakam 6'ın içindeydim. Sonra aydım aytyadım. Ay tuğalım. Söyleme. Altın için yani içinde gezmene kovaryan eken ha. Haçan 7 yaşayan? Yendi bir kutu aydan 7 yaşayan. Bir kutu aydan ha. Onlar Ay 7 yaş deyten ama. 7 yaş değil mi öyle fe öyle geline dedim ben 6 yaşlıyım bir kutu ayda 7 yaşayan. Onun katnasam olam dedi. Men özün alıp parçını gördüm 70 yaşlı adam yalı hükman dedim. Kim bilen gelin bari gelende? Kakam bilen gelin. Başka? Doğunum. Doğru ama doğru mu? Hani alcıratma aldın ne alaydım? Yürü ona.
Mena bolýar diýen. Bana söz vermediňdim aýtdym. Böyle parahat. Edizanyň şu ýaşyna şunu ýaly aýtmak gaty gowy gelşe, gaty gowy. Men pikirimçe. Mena bolýar diýen. Evet. Nämetçe bolýar sen işin bar işin taşap ýene gelmeli bolýan. Gelersen. Tuğulama duygudan. Tamam, getir. Sonra da doğruca giyirip dur 6 yaşından. Evet. Yangi gelene çağa şey deydi. Birden neydi men kalsam dedi. Men doğanım ayağımda dedi. Şolum dedi aytıp göraysin dedi. Özden 2 yaş ulu doğanı var. Çağıralım doğanım. Sen diyenizi bu at, sen diyenin bol ya. Çağıralım mı? Yok. Ağasından çağırayım. Hani? Bular maskala, onun ulu doğanım var diye. Olamaydım hadi, onu şu birini al kaytık diye. Yasim, Edizanyň tonu giyirişi absolutny sluh. Halipa doğru değil mi? Absolutny sluh. Meýa düşünjüm. Absolutny sluhda tonu giyirmek uza öö tamam. Bulan ýaşynyň aýdymam däl ýoksa şunu duýup aýdy bilip durýar diýen sözüne düşünýär. Şoň barmaly ýerlerine dogruja bar. Hiç ilsägin Halipan düşündürjü 10 ýaşy şey aýtma bolýan zat tellip ýüzüňe zerdiňde 50 de alyp bolanok diýen ýalla. Geljegime şume. Aha. Diýelim adyň näme? Dur ýanyna dur sen. Sen getir. Edizan dur ýanyna dur. Salamjym. Salam alaykum. Emin agdalary. Ha, jigiňe kul etdi. Adyň näme? Birinji tanıştyrýardyňy? Men Jelil Gozurdiýew, Edide Gozurdiýewiň dogany. Gollamany geldiň ha? Hawa gollamany geldim. Senem aýdýanmy? Hawa aýtýan. Aýdyp görjekmi? Hawa aýdyp görjek. Belki senem geçtin. Belki o. Belki. Onda Edi aýtyralmy? Sen näme diýsen şol? Aýtsynmy? Ha? Ýörünme. Ýör. Hanana ýörjim. Näme aýtmaýçak? Dilber aýtjak. Gelinni Dilber. Toňyň näme? Do. Do. Gelinni Dilber gelinni hasratından digener bağrım dilinni Dilber dilinni ey canlar seni görmene görünür memleket elliğim var Menin deytini kimse yar Bilinni Dilber bilinni Hey menin deytini kimse yar Bilinni Dilber bilinni Solinni Dilber solinni Söngülüydün altıyın geçti Solinni Dilber solinni Ay gelinni Dilber
gelinli Başka tanışın var mı? Yaxşı qatnaşyamy? Katnaşanok günü ine şu barla gördün hem bizim beyatlaşımı. Qatnaşdın? Katnaşdın mı? Ay bak katnaşsın nime delinde gönü ikisini bile geçirip bolyamsın. Geçirip bolýar, elbette. Mene ikisini Ona bile yine geçirsin. bir jektat et bolýarmy şu şeyle hinlenme de aytıp bilýärmi şeyle? Havaydı. Bir aydımlık bağışın değerli diýmejek bolýarna. Gowy. Ece vardı bolýarmy? Yoktan howluk mana hakkı. Celil. Celil. Mehman olur tarına ödün yaras yanıcım Aytman gidin yoluna gönlü kara yanıcım Ata olsa davala gidersin uçağa Yürek tarlan talım bir dem gelse neyicim Oturun yerlerin ayında Gidin yerlerin adımda Sığıyan yer her adımda Atam ocağına yüzüm Çay içeli kesteli Sır verip sır üstülü Giyinip gövül köşkümü Bardım gilse neyicim Altıklan gövül sadıgın Daşında yakın yarım Qaytalap dedi. Qaytalap idi da hey. Görüzüm gillericim Meni utandırmak için Tavol. Tavolcum. Stop. Tavol. Ece bol. Eceğim görünürüm bir gene. Celilcan tavol. Uze halipalar bilýändirler. Uze reşeýne çıkarandyrlar. Zanan tavolsun mene bolýa. Gönü ikisine de. Ediýe de, Celil'e de. Neticede iki özün gelip iki ol gidip barýarlar. Ho, ikisine mi? Näçe ýaşynda Celil? 12. 12. Öyle mi? Şoňuz kömegini ýadyndan çykarmalarla. 2 ýaş tapawdun var idiň, ama 6 ýaş diýen senem 12 ýaş bolsaň. Üýtgeşikdäle. 2-3 köpelden 6 olur da. Çağa diýär. İkaldy Meni mol şunu görmedin. aýdýan ýöne men tonum pedirak diýen bar. Yok, mene gaýtam edidiň amaýdyşyny goýurdym o. Canım o. Onda ikisinden bir geçeme, ikisinden geçip koyar. İkisinden mi geçirelle? Bolle. Yöne ediýän innik gedek, innik tapyra gelende. Üýtgeşjek bir wow diýdirýän aýdymdan birini. Ey tuweleme, ey bul aýdymy diýdirýän aýdymdan birini taýla. Wow diýdi o dam wow edýän etrem o. Yo, bu üýtgeşik haýran galarys bir aýdymdan birini taýla bolýarmy? Bolýar. Çikene var. Netibeden yankı ýagşyň aýsýary biziň bätleşigimizde ýeki öz gelen edil iki bolup bileje ikinji tapyra geçýärler. Dogonlar öwedurdyplar. Assalamu alaykum iyleşir, dengduşlar. Men Nalif Tağniyeli, 15 ýaşymda. Men şu bundan bir şowda, bundan bir diýdiren Muhammed Halifamyzyň aýdymyny ýerine ýetirmekçi. Dinlen, dinjanym. Halifa şäherlige ýol açan arkadagy serdarymyzyň saýasynda bagşy bolmak meniň üçin iň ullukan bagyt.
Assalamu alaikum. Emin Adalar. Wa alaikum Halil assalam. Tala. Sağın el näçe ýaşyňda? 15 yaşımda Halife. 15 ýaşyňda. 15 yaşında. Boyun näçe? 1.72. 1.75 15 yaşda. Hana gadaplarla bölüňde Ferhat 22 yaşında gatnaşsa da onda ýokarky lampalar aýyrmaly bolýar-da. O boyun var, tiýratyň var, inimin bir tesiň bilen sulugyň bolsa o. Nesip bolsa. Ýödüň anan ýamsyňa. Настроением нормально, а? Go. Bolujygyn bir daş etden. Çekmeli derdi var. Sen yanımı göz yaşlı kıvırmadan. Senin şayet nemi günem var. Yalan dünyada. Senin şayet nemi günem var. Yalan dünyada. Yalan dünya. Ömür kayga koyan dünya. Yalan dünya. Bakı kayga koyan dünya. Geceler gündüzler Kuday'dan Sarılmanın sen aydan önüne Ortağıma şimenlik doğup yay Yalan dünyada Ortağıma şimenlik doğup yay Yalan dünyada Yalan dünya Beni kayga koyan dünya. Yalan dünya. Bakı kayga koyan dünya. Gözlerinin terini ağlaya yürek bakmaya Bayoklanın boluşundan ağlaya Yalan dünyada Bayoklanın boluşundan ağlaya Yalan dünyada Yalan dünya Beni kayga koyan dünya. Yalan dünya. Ömür kayga koyan dünya. Beni kayga koyan dünya. Bakı kayga koyan dünya. Ne ahilli baka verene. Normal meretsin böldüğünüz den duşlarıydı ha. Ulyal yok, stroynaca, artık maştat yok, lişnizat yok. Akurat. O tonanım çıkan yok, aydımam duya. Demek Bolya.
Yo, sesin var, şuma 15 yaşımda diýdiňde ýalňyz açylyp uran wagtda belki aýdy berse adam açylar diýenler gelecek bar da aýdyma düşünşe erbet del. Şol aýdymy duýup aýdy, niyetine näme etmeli bilýär, oja bula ýamara. Ulrak bagşylar ýalyp barýar-da, özüni bilýär. Şeýlemi? Onda dur. Patrodny tapýardy. Maraldyr diýär, senin pikiriňiz. Bolýar. Men gep köp Bırak ben çüğümden bolya diye. Menen bolya diye. Kimden bolya diýany? Çüğümden bolya diye. Menen gowurdum. Mümkün bolsa ritmsiz ýene bir aýdym hüňnet berä. Ol has gowur. Jigim bar gadanany biderge dämi şuat. Başardygymda ýerine ýetirip berýin. Şo sözi diýenin gowurly. Denler derdim bardır zilletim Tapınmadan hiç şerefin gözletim Yürek yarlar aytman sirrin gizletim Nenin bar sevin lezzetin görmesin Bana rehmeylesin Bakmağın beylesin Yanına koymağın nedir Aklına aylansın, fikirlen aylasın Yanına koymağın nedim İyiden aytacak mı? Yalvaryan hoşlaşma nedim Yanımdan taşlaşma nedim Geç günem bar bolsa yadım Yadıya kalsın şöyle Sağ ol. Sesini eşittirmek için gıygırma hükmanına lili. Ha, men şuna arasına. Yo. Hoşlaşma diýdin. Yok. Taň gelime sonra aýna senden birda sen näme kazan süýün hanfam dinleýänmi? Kiçkem dinleýdim. Şoňam bir gelecek nemelerini alýadil, arasa nuryň nemesine danakda bilýär, käbir ýerine. Yok, aslında Devran Halipa bilýäňizmi şu tagan yerliğini bätleşige kim taýarlady? Tagan yerliğini bätleşige siziň öz sazanaňyz Devran Halipa taýarlapdyr. 8 PMK'li Devran Halipaň taýarlan. Menem mar aslında Devran Kadirov diýilen oglun aýdym aýtmagyma sebäp bolan. Ýok, men toýugy çekýärdim. Ýok, aýdym, o diýip gatdylman öz toýalyp zakadyp şonýaly. Yoluna kolsun seni inni kitap kurda nesip bolsa yine de gowaýdylar görür tip umid edýär. Başsyny. Salam. Men Ömer Bazarov. Men 13 ýaşymda. Men dogrusu mundan öňkem kän bähleşikleri deýinji boldum. Müňden biri bähleşik meniň üçin ulu bir tejribelerin biri bolar diýip pikir edýän. Mundan beýlekim gahrman arkadaşlarymyzy, serdarymyzy, eşitdi diýarymyzy wasp edip täze aýdymlar bilen begendirip durarys. Salam aleykum hormatly men azalar we halipalar. Aleyküm selam. Aleyküm tuğleme. Ömer ha adyň. Näçe ýaşyňda jem? 13 ýaşymda. Näme aýdymlar aýdýan? Kimiň ýolundan? Hajyň Arabisky boldy. Arabi. Hazy başga kim dinleýän? Azat Ölmedow, Devran Saparov, Maralan alan dinleýän ekeniň da. Şeýlemi? Aljarymak ýok, şeýlem. Aljarayam şu. 100 ýaga ýyl gyryp dur, aljaryk. Ýa, dur. O edip aýtgyn. Ustumdaki
Hem gelişege var tuğlama artistişince öde o Nurana Joğlan ken jigim yoluna bolsun üstünlük ardı ödiyat. Mena bolýar diýen. Bir var goýdy gaýsa hediledi biz bolýar diýatla ýok bolsa kyn bolýar ýürek çykarjak bolsaň. Suat jim nemeseli düşündüren söz. Görňallyň diýänmi? Kızıl düğme bilen ýaşyl düğme bolan bolsa suat ýaşyl düğme urup döwerdiler. Berekellah. Berekellah. Bola olan şeýle taknadan gitmeli olan däl. Ben padarka verecekmi? Ha? Padarka verecekmi? Feýýän berdinde de padarka bolýar diýip ondan gownaýan padarka seň üçin suat. Mümkin bolsa bir aýdym aýdy. Oho. Hökman aýdyp berdiň bäli. Dilimden alışýat. Ýene bir aýdym çygaýtyraylar diýetim gelýär. Dönen galyp siz şuň ýaşynda näme diýýärdiňiz? Meňe ýadyma da jonak mı ýaşynda näme diýär? Şeýle. Sen näme diýdin purja? Malwak ýadym. Aşgabat kalhol marda. Malwak ýadym şuň ýaşynda. Bir aranda kanýakully pagtada diýýärdi go bize menedir şuň ýaşynda. Mungdun bir bäsleşigimiziň şow tarapyny füýrejek olan diýip meni aýdybiljek. Öylemi? Ya men aýdyma düşünemok. Sen gowy düşünýän üçin şey diýen şu at ýa. Ýarjymjan. Bunu sana yazdığımı bilemezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilemezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Ene. Inni maraldır diýip. Şol 3 tane seni hayran edenine 4-nji bolup bilýärmi? Bolup biler. Ene. Bizim 3-nji Netip sanymyzda hakyky diýilen Allah tarapyn bir üýtgeçik zekin sahnada çykdy. Sana jym diňe üstünlük ardy ötüp biler. Doğrudan? Awa. Omar Zamiýat üstünlük ardy öýdýän. Janyň sag bolsun, üstünlük ardy öýdýän diňe öňe yetmeýän ýerleri halipa. Birazajyk nemejik yer hawa. Sadece yetmeýän yer jagallary bar. Başlamakan toňjun tapyp ondan gowlamaly bolmaz. Beýgräkden allyň ýolumman. Sözi ýok, gowjy. Polya odujuk bolar. Yetmeýän ýerlerine düze dörsiň soň. Yetmeýän ýerlerine. Maslahat diýip aýdýar. Yo, o da men sen diýdim, siz şuň ýaşynda näme edip berdin? Biriňe mal wagt berdin, biriňe paktada diýdin. Polya bir ýaşda, gülýäli. Üstünlük ardy öýdýär. Ýözüm. Omar Bazarow diýmek müňden biri bolmaga dalaşkar. Ýene de bir orta açkan vekillerimiň biri. Ak ýolarda ödýär. Inni kitapgyrda netip bolsa görşür. Ýoluň ak bolsun. Arzu ýoly. Toy mekany. $750 kaşaň toýlaly. Döwrewa dizaynly. Balyal tagamly. Ýokary hyýlly hyzmatly. Ertekde kiýaly. Bedegli. Hoş geldiňiz. Şerwetli, hormatly, lezzetli. Arzu ýoly. Toy mekanyna. Men Murat Mehmet Buradow. Men bu bäsleşige merhum halipam Atawa Çağrıly Fung ýolundan raqtydyrma diýen aýdym ýerine ýetirdim. Bu bäsleşige men halipam Berdimurat Jaňlyýew taýýarlady. Hem halipamyň we ýakynlarymyň ynamyny ödejegini umyd edýän. Biz dünýäniň toýa iň ba ýurdunda ýaşaýar. Şu derejelere ýetiren arkadamyza, arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Assalamu alaikum emin ağalar, halipalar.
Men bu bäsesiga Atabay Halipaň raqda durma diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Näçe ýaşyňda? 16. 16. Alzıran yok değil mi? Suca alışık mı? Yok. Gurlanlar bir Atabay stilemen dap dur o fefi. Hava duruşundan belli. Duruşundan. Hadi üfelikçiyim. Yok. Dediler bir diligim var sana aýdyny ardan raqda durma. Nisbatlar bolmay anlar baňlay. Ýa-da büýük meniň köňlümi burma. Az qol çekdir dipani ahma görmek riyupani. Utvarmağa gelin doğ papağılay Bir kergeden yine doğurma Qarabasın alan samar ulfette bolmasın bimaran Terturda bir ödünü dimari Oluqini çekip ömür sürmem Rakiplara sallanı Ünlümüzün kaytanısın zin budur Yenisini yansıyaman gin budur Özleme tecini kolundan birine Yenisine yansıyaman Kolundan verme Ha vermele Kâr bağışın dinleyen, beğenen, kâbiye dinleyen, buyfanyan. Şu an sizim dinledim ha. İçinden kuvanyan da, Türkmen oğullarımızın içinde şeyle Halipa'nın yolun integrim devam edecek. Hakiki vekilli oğullarının bağdığını. Yani şu oğullarına ben Atabay diyen adamın bir killi yumuşak sesi olar ha. Şol sesi duydum da ben aydıma düşündüm ok. Hava dey birce, hava dey. Hava. Gördün mü? Biraz yarana oydu ana. Düme geçirdin mi? Düme. Yok, mene bolya diyen hava. Teknik adam var hava. Sesem oğudan ses vayını birazcık bildiriyor da yani yaramayanlık bildiriyor sesini. Şeyle mi? Onun yönü adır indik turda adır oğula baydırlayan olur birazcık vaqt var da. İndik turu geçecek ne öyle? Gezegi
Paragat Pürjaev veriyor. Teya Paragat Pürjaev ayağlarına şeyitti de aydı otikka. Ne mi denettin? Kovaydan çün hayran alam çün şey ettim. Bozağda olanay deyip. Hakikattanım qow yerine yetirdin. Ol dümeğin, ol çalaqçılık bir ses yarawsuzluğun zaten geçip gider olat. Şon ýalak ýagdaýda şon ýaly yerine yetirdin tüwelimi? Men atü sürewimden gowar bolýar diýen. Oğlum. Menem goşulşan. Gön goşulşdum. Sim. 3 bolýarlyň. Gutlayas. Sana üstünlük arzu edýäs. Awa. Halipaň ýolum dowam bolsun. Men Hoca İsmail. Men iň uly arzum toýda ýylyz aýdymçy bolmak. Men şu adam toý çagyrýarlar. Toýun eýesi sapranan tutup bilmese men tutjam. Inni bolsa tomşeýdiň men şow workman. İsmail. Hoş gördün. Menem sizi. Sağ ol. Ne açarsın da Cim? 6. Oho. Krasavçik. Bunu diyete bunlar. İsmail. İsmailcan, näme aýdmaýdyň? Öýe gaýtdyma. Öýe aýdymyň. Özüň diziňmi? Tügelemi. Para sen sapsyn başga atlar isleýän oýdan ha. Öýe gaýdamak diýe. Aýdymyň ady. Öýe aýdym diýip bapşy başga. Diňe öýe aýdymna garaşyp ýörün, näme men? Hani? Öň mektepde zatda çykyş etdiňmi? Öýe klaslasyň öňünde ýa Sajyk etdiňmi çykyş? Näme çykyş etdiň? Böyle düşündüm. Bayramçılıkta aýdym aýtdyň ha? Şimdi ýatda galjak da däwamly eden çykyşy. Daşger görünüşine göre rap aýdýam, rap aýdýam. Onu goýuş rap, näme rap bilen? Öýe gaýtdyma. Öýe gaýdyma. Şonu aýtjakmy? Goýanna. Öýe gaýtdyma. Gaýtdyly. Kapıları yap, sesi kulağı ur. Men pakiyav, balar şuna su. 7-8 yap, 2 de babu, 2 de kiyav. 7'lik yaşık, 2 kaptalı. Net kudahem, gözü kapkara. Kellesini giyecek, bana taptalı. Hareketi belöyle, ona yaltalı. Apmalı öğüş, kaçan çok öğüş. Göryan toyları urluyor söğüş. Ser sakoş, hakip başlar. Kelli yukarıda serdeme kaşa. Bana serdeler değil sene kaşa. Şapranaman, tanışma şart. Şapranaman, nuha berekellah. Öyle kaydı mı? Kaydılı. Bana baka vermeli. Halan da bucağa şoğlun mara herek edem o. Şulan yankı Spiter bilen sapranay diýdem şulaydım. Awa. Öldürüm şunu ýalay diýenden birle şulan burada şo Krasavçik. Ene. Görýärmi? Seni ýam olardan geçirdiň. Saňa diňe öňde Timothy bilen Jack Halip garly. Parat Pürjaev rap bilen köp aýdym işleýäňiz we şundan mysal üçin başga näme aýdmaýdy bilýän? Tusep. Ýok. Dawai biz berde talandy gözleýär dogrydan. Awa. Talandy gözleýän bolsak, hakykatdan bir üýtköşük ýerini göreli. Men pikirimçe, bul aýdym gowy, mysal üçin, bul janr gowy, aýdymyň özi halkyň içine ýaýran aýdym. Ýöne, dawai şol oglanjyň üýtköşük bir ýeri barmy ýokmy şonu göreli. Üýtköşüklik hissat, mysal üçin, üýtköşüklik hissat görkme çağa aýdym aýtdy. Okudy rap, onu ýa tutup hemme çağda mysal üçin aýdy bile huwet bol. Tondan çykan ok, seni fatferet. Ýok, tondan çykan ok, onusyna söz ýok halipa. Ýöne üýtköşük gel sapat we ödüm rapera gelişen. Mene bilem okudy, ödüm ferek. Bilmem tonu halipa. Hani bir başgarak bir aýdymam da, hinglice bir aýdymam aýtdyr. Ýok, şumat plan aýdym aýtjak diýär, sen aýtma diýäň da. Şu diýen aýdym aýtdynna. Hani sus hep inni bir näme de bol. Şumat nahado düzmez saňa jogap bolmaz. Ýok. Başga näme aýdym bilýär, mysal üçin. Hani? Ne ýaşyna diýdiň şu? Edilýän ki Allah ýarzany diýişim ýaly.
men bir ütköşük hayran alırsa göremok, soň üçin mene ýok diýen. Gönür repde söwüp başladyna baragada. Sen bilýän men İsmailcan. Birce dinle meni birce. İsmailcan. Yerde oýansyn kiýje. Oglum bar. Ýidirjek men Sen sana ýazyk oglum bar. Diýjek bolýanym, sen özüň alyp barşyň tahynyda, ýa hereketçigiň ol tonu oturuşuň, o tonuň çykyp başga ýerden gyýryp berýän sen. Onuň malades, ihlat, talant. Ýok, onuň. onu. Ýöne bir ütköşük bir hayran alırsa göremok, soň üçin mene ýok diýen meň pikirim. Bolle. Maral durdyba. Altı yaşta şolar ýaly özüni alyp barmak gaty ol uly talant men üçin. Onu siz bolýar diýen, Duran Saparov, siz näme diýen? Menem üstünlük vardy goý diýen. Onu biz iki bir azap bilen siz inniki sanyna gatnaşmana hukuk kazanyňyz. Ben size üstünlük vardy diýen paragat burjaňam, nomeryny SMS etip oklaryn. Şeydiýem İsmailcan, İsmail ikinci tapyra geçýär hem-de bugün täze näme telefon alýar diýdik? iPhone 14. Qaqa söz beripdir, ikinci tapyra geçsen iPhone 14 Pro alyp berjek diýipdir. İsmailcan, ýoluň ak bolsun köşek. İkinci tapyrda görüşýär diýip bolsa. Başsyny. Assalamu alaikum mehruan adamlar. Bayli Mehmedow. Men 13 ýaşymda. Gahrman arkadağımızın, arkadağı serdarımızın sayasında bagtly ýurtda ýaşaýan duýýan. Haýyrly işleň başyny tutan Hajar arkadağımızın jany sag bolsun, başy dik bolsun, ömrü uzak bolsun. Ağalar meni ağzine tapmadan çare. Ağalar meni ağzine tapmadan çare. Ey yer naman yanıma yine geldin o ay cemal.
يذهب ذا يذمنا يذهب ذا وذمنا والله Balcan berekella. Şulaydım bilenim seni yem geçýän de üçümizden yerimizden turup sana el çarptık da. Eger söz ýoklar, hem malumlatlaryny Biraz sorayın. Damana yol, kıyın yol ha. Şu yolum kıyın yol mu? Tarık yolu bulvara, Kıyın yol ha. aydım, gatygyny aydım, emmek saýtmaýaram muny. Erkim oňoranak mı? Biz sen yal talant görýäs. Yani senin bizim näil sen goýaramy, näil süýämi duýansyň. Doğru mu? Hawa. Bayılcan bilen Neçe yaşına böyle? 13. 13 tuğlama. 13 yaşında Baylı bilen bir 8-9 ay bundan öň Marwalatyny ýol öteni toýda bolupdum. Şonda iň soňky aýdymyň iň soňky setirlerini aýdyp turka girdim restorana. 2 setirjik dinledim. Marat Mawla dedim. Şol olan men düşünmä aýdyma düşünmek ýöne şol olan talant dedim. Ütküjük adam, Allah bir adamy güýçe egin berse bir zatyn alýar diýdi. Marada dedim men düşünmek ýöne şu 2 setirjini estim, denemesdim. Şol olan talant dedim, oly Marada bir başdan talant dedi. Onuň ullakan harp bilen talantlar bir ýere üýjürdüm, ökmen şu çağırar hep bella koýupdum da. Sen ýal tanışyň badyna gaty begenýän Baýljan. Atnaşyk uzakdan boldun dost. Hawa. Dostumsun. Baýljan janyň sag bolsun. Üstünlük vardı bu diýäçi. Seni görende begenýär. Gözüme ýaş doldurdyň. Olam näme üçin sebäbi sen ýal talandyň badygyny görüp dolly gözüme ýa. Sağ Aýdyňyz bolsun. Ýoluň ak bolsunçy. Baýly, öz arzulygyny dinleýeli. Hak howanlarymyza, arkadaş seldarymyza sağ bolsun aýdýan. Başy dik bolsun, jany sağ bolsun, ömrü uzun bolsun. Arkadaş seldarymyza uzun ömür dileýän. Mebel dünýäsinde adyny altyn kim öçmejik harplar bilen ýazdyran Türkiýanyň meşhur brendi Zebrano'nun Türkmenistan'na resmi dealer açıldı. Zebrano mebelinin aýratyllygy lüks hem döwrewaplygydyr. Zebrano gözellikde adatdan daşar bir zat. Zebrano mebellerin arasynda lüks we döwrewaplylygy bilen aýratyn orna eýdir.
Zebrano'nun devrevap modellerini sizin interiyerinizin ölçüğüne göre tayinlap kim isleğinizi kanaatlandırıp verir. Zebrano üytköş kim gaytalanmayacak. Edil siz ve sizin durmuşunuz yani. Zebrano ve geleceğin güzelliği. Ine mehriban tomoşaçylar, hormatly Aydym Saat muştoklary. Bütün ülkemizin çäginden iňmer wekinli Aydym Aýtmana okuyuply çağalary we yetkinjekleri ýüze çykarmak maksady bilen Ýagşaw Elis Production prodüserlik etmegine taýarlanan müňden biri senin parlamaly portadyň şu wagt çygarynyň astyna geçirilen bätleşiň ýene bir sany tamam boldy. Tanış bilişleriňiň arasynda, dost ýarlaryňyň arasynda wekinli çağalar, yetkinjekler Aydym Aýtmana hewesli ýa-da Aydym Aýtmaga okuyuply çağalar bar bolsa biz size öz sahnamızda garaşýar. Belki ol çağanyň, ol yetkinjegiň ýyldız bolmagyna siz sebäp bolup bilersiňiz. Dimek, ýene gepleşigimiziň insanyna görüşýänçek, hoş, sag bolun. Ram pam param param.